Yunus suresi. Yunus suresi Mekke dinen sürelerden ol 109 ayetden ibaretdir. Sürede käbir peygamberlerin kıssasy beýan edilýär. Sürenin adı hem olaryň biri bolan Yunus peygamberiň ady bilen atlandyrylýar. Bu sürede Mekke'däki kafirlaryň peygamberimiz Muhammed aleyhisselamyň peygamberligine garşy çykandyklary barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Elif Lam Ra. Bular hikmetli kitabyň ayetlarydyr. Özlerinden bolan bir adamy Muhammed'e insanlara Allah'ın adabı bilen gorkul ve iman getirenlere öýler üçin Perwerdigarynyň huzurunda dogurluk belent mertebäniň bardygy bilen söýünjile diýip wahy bermegimiz ol adamlary gen galdyrdymy? Kafirler taýyk bu Muhammed hakyky jadywydyr diýdiler. Elbetde Perwerdigaryňyz Allah'dır. Ol asmanlary we yeri 6 günde yaratdy. Soň özüne mahsus görnüşde arşa istiwa etdi. Hükümrawanlyk bilen älemi dolandyrdy. Ol ähli işi dolandyrýar. Onuň ruhsady bolmasa hiç kim şepagatçy bolup bilmez. Ine şol Allah hem siziň Perwerdigaryňyzdyr. Oňa ibadet edin. Eýsem bu hakykata göz ýetirmeýärsiňizmi? Hemmäňiz oňa dolanyp bararsyňyz. Allah'yň beren wagdasy hakdyr. Elbetde ol ilk bilen halky adamy yaradýar. Soň iman getirip ýaxşy işleri edenleri adyllyk bilen sylaklamak üçin kıyamet günü gaýtadan diýeldýär. Kafirler üçin bolsa inkar edendikler sebäpli dogdakda gaýnan suwdan içimlik we azap berici azap bardyr. Ol Allah güni ışık saçıcı ayı aýdyglyk edip goýdy. Ýyllaryň sanyny we hasabyny bilmeňiz üçin oňa aýam mendiller goýdy. Allah bulary boş ýere däl de hak we hikmet bilen yaratdy. Ol bilýän kowm üçin aýatlary şeýle ýagdaýda aýdyň beýan edýär. Elbetde giýjäniň we gündüýüň çalyşyp duruşunda hemde Allah'yň asmanlarda we ýerde yaradan zatlarynda Allah'dan gorkýan kişiler üçin awratlar bardyr. Taýyk bize duşmak umydyny üdenler hemde bu dünýä ýaşaýyşyna qaýyl bolup şonuň bilen aram tapanlar biziň aýatlarymyzdan gafil bolan kişilerdir. Olaryň ahyrky barjak ýeri 70'leri üçin dogda hodudur. İman getirip ýaxşy işleri edenler bolsa özleriniň Perwerdigary iman getirendikleri sebäpli aşagyndan derýalar akýan bol elin nagym cennetlere salar. Olaryň şol ýerdäki dilegleri: Ey Allah'ım, sen ähli kemçiliklerden päksin. Bir-birlerine amanlyk etenlik dilegleri, salam salamatlyk, ahyrky dilegleri bolsa älemleriň Perwerdigary Allah üçin hamdy senalar bolsun diýen sözleridir. Eger Allah insanlara olaryň haýra tiz gowuşmagy isleýişleri ýaly şeri hem tiz wagtda bersedi, elbetde olaryň bir eýam ajallary ýeterdi. Şonuň üçin bize duşmak umydyny üdenleri taşlap argynçylyklaryna tergezdan edersiz. Insana bir kynçylyk ýetse ýaplanyp ýatyrka, otyrka ýa-da dik durka bize ýalbaryp dileg eder. Indi ondan kynçylygy aýyrsak, goýa ol kynçylyga tedewar bolan mahaly bize ýalbaryp dileg etmedik ýaly bolup geder ýörer. Hetden aşan kişileriň etmişleri şeýdip olara bedemen görkezildi. Biz sizden öňkü döwürdäki nesilleri zulüm edendikleri we peýgamberler olara aýan deliller getirse-de iman getirmendikleri sebäpli helak edipdik. Ine biz günäkar adamlary şeýle jedalandyrýarys. Soň olaryň ýygynyň siziň nähil amal edýändiňizi synlamak üçin sizi bu dünýäde orun tutar edip goýduk, olaryň ýerine getirdik. Olara manisi äşkär aýatlarymyz okulanda bize duşmak umydy bolmadyk ol kişiler: Ey Muhammed, bize mundan başga bir Kur'an getir ýa-da onu ütget diýdiler. Ey Muhammed, sen olara aýt: Meniň onu öz ödümden ütgetmegim bolup biljek zat däl. Men diňe maňa wahy edilene tabin bolýaryn. Eger men siziň diýeniňizi edip Perwerdigarymyza boyun bolmasam, ahiretde beriljek ulu günüň adamyndan gorkýaryn. Ey Muhammed aýt: Eger Allah islemese men onu Kur'any size okamazdım we Allah meniň üstüm bilen onu size ýetirmezdi. Eýsem ondan Kur'anyň indirilmeginden owal hem bir ömür 40 ýyl siziň araňyzda ýaşapdyma, aklyňyza ulanmaýarsyňyzmy? Eýsem yalan totlap onu Allah ýönkäýän ýa-da onuň aýatlaryny yalan hasaplayan kişiden has zalim kim var? Taýyk günäkärler halas bolmazlar. Olar Allah'dan özge özlerine ziyan hem peýda hem berip bilmeýänlere ibadet edýärler. Hem de bular Allah'ın yanında bizim şefaatçılarımızdır diýerler.
Ey Muhammed ayt, siz Allah asmanlarda bir yerde bar bolup, onun bilmeýän bir zadyny habar berýärsiňizmi? Ol Allah olaryň şärik goşýan zatlaryndan päkdir we beýikdir. O olda adamlar diňe bir ümmetdiler. Soň oňuşman gapmagarçy boldular. Eger Perwerdigariň tarapyndan geçmişde o takdirde hakka garşy çykanlara möhlet bermek we olara desine azap bermedlik babatda berilen bir söz bolmasady, elbetde olaryň çaprazlyga düşen zatlary barada şu dünýäde jeda höküm berilirdi. Olar oňa Muhammede Perwerdigar tarapyndan başga bir ayat mucize indirilmeli dälmi diýýärler. Olara aýt, gaýpdan geljek zatlary bilmek diňe Allah mahsusdur. Garaşy beriň, men hem siziň bilen bile garaşýaryn. Adamlara sedewar bolan kynçylyklardan, horlukdan we gytçylykdan soň rahmet lezzetini dadyranmyzda olar derrew biziň ayatlarymyz barada mekirlik dudagyny gurmaga baş goşýarlar. Ey Muhammed aýt, Allah olaryň edýän mekirlikleriniň jedatyny has diýip berer. Taqiq ilçilerimiz, periştelerimiz siziň mekirliklerinizi depderlerine ýazýarlar. Sizi guwry ýerde we deňizde gezdiren ol Allah'dır. Siz gemide bolan wagtyňyz oýlanyp görüň. Gemiler içindäki adamlary ýakymly şemal bilen alyp barýarka. We olar muňa begenip barýarkalar. Güýçli ýer turup olara ähli tarapdan tolkun gelende, hemde olar öýleriniň girdapda galandyklaryna, gark boljaklyklaryna göz ýetirenlerinde dini wadaty diňe Allah baglap, ihlas bilen, ey Allah'ım, eger bizi mundan halas etseň, taqiq biz şükür edenlerden bolars diýip dile ederdiler. Biz olar halas edenmizde olar derrew ýeriň ýüzünden nähak ýere bozgoçluk ederler. Ey adamlar, siziň bozgoçlyklaryňyz öz ziýanyňyzdadyr. Bu dünýä ýaşaýşy bolsa wagtlaýyn peýdadyr. Soň bize gaýdyp gelersiňiz. Şonda biz size eden ähli işleriňizi habar bereriz. Aslında dünýä ýaşaýşynyň misaly şeýledir. Biziň asmandan inderen suwumyz bilen adamlaryň we haýwanlaryň iýýän zatlaryndan imitlerinden bolan ýer ösümlikleri gatşanna, hatta yer ol ösümlikler bilen bedenip zinatlananda we yer ýüzüniň halky öýleriniň ýetişen hasylyny ýygnamaga gurbatlarynyň çatjaklygyny pikir edenlerine birdenkä ýere giýjäde gündüz biziň permanymyz, apatymyz gelip, düýn hem bolmadyk ýaly orlandek edip goýmagymyz ýalydyr. Ine biz oýlanýan adamlar üçin aýatlary şeýle aýan edýäris. Allah insanlary salamatlyk ýurduna, cennete çağırýar we islan kişisini dogry ýola düşürýär. Ýaxşy iş edenler üçin has gowy ýaxşylyk hemde artykmaç ýaxşylyk bardyr. Olaryň ýüzlerini tozan hem tutmaz, ırswalyk hem. Olar cennetidirler. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Yaman işler edenler barada aýdylanda bir yamanlyň jedaty barabarynda bir jeda bolar. We olary ırswallyk gurşap alar. Olary Allah'nyň adabyndan gorajak hiç kim ýokdur. Olaryň ýüzleri goýa garanky giýjanyň bir bölegi bilen örtülen ýaldyr. Ine olar oduň, dowdakyň kowmydyr. Olar şol ýerde hemişelik galarlar. Ol güni olaryň ählisini mahşer meýdanyna jemlär. Soň Allah şärik goşanlara, siz we siziň şärikleriniz ýeriňize geçiň diýär. Şeýdibam olaryň arasyny şärik goşan zatlaryndan aýrar. Şonda olaryň şärik goşan Allah'dan özge zatlary we kişileri siz bize ibadat etmeýärdiňiz. Bu barada biz bilen siziň araňyzda Allah'nyň şaýat bolmagy ýeterlikdir. Taqiq biz siziň eden ibadatlaryňyzdan düýbünden bihabardyk diýerler. Şol ýerde her kim eden işiniň hatawyny berer we hakyky eýeler bolan Allah gaýtarylyp getirirler. Toslap tapan zatlar bolsa özlerinden daşlaşyp ýitirim bolup gider. Size asmandan we ýerden rızkal berýän kim? Ýa-da gulaklary we gözleri eýelge edýän kim? Kim ölüden dirini çykarýar we diriden ölüni çykarýar? Hemde kim ähli işleri dolandyrýar diýeninde olar şol wada Allah diýerler. Ey Muhammed, sen olara aýt. Eýsem siz Allah boyun bolmazlykdan gorkmaýarsyňyzmy? Ine ol siziň hakyky perwerdigaryňyz bolan Allah'dyr. Hakdan gaýry, ýagny daş düşen adaşmakdan başga näme bolup biler? Şundan soň siz hakdan ýüz döndürip haýsy tarapy öwürlýärsiňiz? Ine şeýdip perwerdigaryň pasyk kişiler barada elbetde olar iman getirmediler diýen sözi hakykat boldy. Ey Muhammed aýt, Allah şärik goşýanlarynyň arasynda birini owal baştan ýaradyp,
soňuny ölenden soň dirilip gaýtadan getirýäni barmy? Ey Muhammed aýt. Allah owal başdan yaradyp, soňuny ölenden soň dirilip gaýtadan getirýär. Eýsem de siz nädip dogry ýoldan adaşdyrylýarsyňyz? Ey Muhammed aýt. Siziň şärikleriniň arasynda hak ýoly gönükdirji barmy? Ey Muhammed aýt. Allah hak ýoly gönükdirer. Şuňa göre hak ýoly ýetirýäne tabin bolmak has dogrusymy ýa-da dogry ýoly ýetirmeýän, gaýtam öýdi dogry ýoly ýetirmäge mätäç bolanmy? Ey Allah şärik goşanlar, size näme bolýar? Siz nenen hökm çykarýarsyňyz? Olaryň köpsi gumandan başga da eýermeýärler. Gumanyň bolsa hakyň ýanynda hiç bir ähmiýeti ýokdur. Taqiq Allah siziň edýän işleriňizi bilýändir. Bu Kur'an Allah'dan başka hiç kim tarafından oylanyp tapylan zat däldir. Elbette ol öýünden öňki Zebur, Tewrat, İncil ýaly Allahy kitaplaryň hakdygyny tasdikleýän we älemleriň Perwerdigary tarapyndan indirilendige barada öýünde hiç illi şüphe bolmadyk kitabyň düşündirişidir. Ýogsa da olar ony Kur'any Peygamber oylap tapdy diýýärlermi? Ey Muhammed aýt. Egerde siz dogry sözlü kişiler bolsaňyz, oňa meňdeş bir süräni getiriň. Hem de munuň üçin Allah'dan gaýry güýjüňiz ýetýän kişiler kömege çagyryň. Ýok, olar ilmina manisine aň ýetirip bilmedik. Entek öýlerine ýorgudy hem gelmedik da Kur'ana yalan diýdiler. Olardan owalky kişiler hem şeýdip, inanman yalan diýipdiler. Hani bir nazar eyle, zalimlaryň soňy nähilli boldy. Olaryň käbiri Kur'ana inanýar, käbiri hem inanmaýar. Perwerdigaryňyz bozgak kişileri ören gowy bilýändir. Ey Muhammed, eger sana yalan aýdýarsyň diýseler olara aýt. Meniň edýän işim maňa degişli, siziň edýän işiňiz size degişli. Meniň edýän zatlarymdan siz soralmarsyňyz, siziň edýän işiňizden hem men soralmaryn. Olaryň arasynda sana gulak gabardýanlar hem bardyr. Eger akyllaryny ulanmaýan bolsalar, sen kerleri nädip eşitdirip biljek? Olaryň arasynda sana seredýänler, seniň peýgamberdiň gözleri bilen görýänler hem bardyr. Eger hakykati görmeýän bolsalar, sen körleri nädip ýol görkezip biljek? Taqiq Allah insanları hiç illi zulm etmez. Ýöne insanlar öz özlerine zulm ederler. Allah'ın olar diýeldip mahşer meýdanyna jemlän güni goýa olar bu dünýäde gündüzüň bir salymy bir-birleri bilen tanyşyp, diňe bir sagatlyk eýlenen ýaly bolarlar. Allah duşmagy inkar edenler dogry ýola düşmediler hem de uly diýana galdylar. Biz olara kapırlara wada beren adamymyzyň käbirini saňa bu dünýäde görkezsek de, görkenmän seniň amanatyňy alsak da, barbyr olar bize gaýdyp gelerler. Galy berse de Allah olaryň edýän işlerine şaýatdyr. Her ummatyň bir peýgamberi bardyr. Olara peýgamberler gelende adalatlylyk bilen hökm berler we olara zulüm, nähaklyk edilmez. Olar eger siz dogurçul kişiler bolsaňyz, şu wadaňyz, azabyňyz haçan geler diýýärler. Ey Muhammed aýt. Özgeler beýlerde dursun, meniň özüme hem diýan bermäge de, peýda etmäge de ýetýärm ýok. Diňe Allah'yň isleýändaty bolýar. Her ummatyň wagty kesitlenen ajaly möhleti bardyr. Olaryň ajaly ýetende onu bir sagat ýa-da testirip hem bolmaz, öňe tüýşürip hem bolmaz. Ey Muhammed aýt, heýde göz öňüne getirip gördüňizmi? Eger olaň Allah'yň azaby giýje ýa-da gündüz gelse näderdiňiz? Günäkärler onuň azabyň nämetine howluýarkarlar. Azap gelenden soň oňa Allah iman getirmekçimi? Ýa-da şu wagt ahiretde Allah şärik goşanlara hana oňa azaby howlugypdyňy da diýler. Soň zalimlara ebedilik azaby dadyň diýler. Siz diňe öz gadanan günähleriniz üçin cezalandyrylýarsyňyz dälmi eýsem? Ey Muhammed, senden ol azap hakmy diýip sorarlar. Aýt, hawa, Perwerdigarymä kasam bolsun, elbetde ol hakdyr. Siz ol azapdan gaçyp gutulup bilmersiňiz. Zulm eden her kim eger ýeriň ýüzündäki ähli zady eýe bolsa da azapdan halas bolmak üçin onu pida ederdi. Olar azaby görenlerinde puşmanlyklaryny äşkar ederler. Olara adalatlylyk bilen hökm ediler. Olara zulm edilmez. Unutmaň, elbetde asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allah'nynkydyr. Unutmaň, elbetde Allah'nyň beren wadaty hakdyr. Ýöne olaryň kapyrlaryň köpsi muny bilmeýärler. Ol Allah diýeldýär we öldürýär. Diňe oňa gaýtarylyp getirilersiňiz. Ey insanlar, Perwerdigaryňyzdan size öwüt nesihat, yüreklerde bolan zatlara dertlere şifa we müminler üçin dogry ýol we rahmet bolan Kur'an geldi. Ey Muhammed,
iman getirenlere ait. Goy, olar Allah'ın fadlı keremi ve rahmeti imanı sebäpli diňe şonuň üçin şatlansınlar. Bu olaryň jemden dünýälik ähli zatlaryndan haýyrlydyr. Ey Muhammed ait. Hey Allah'ın size rızkal edip beren zatlarına üns verdiňizmi? Siz onuň käbirlerini öz ýanyňyzdan haram, käbirlerini halal etdiňiz. Ait. Ya da Allah size bu halal haram meselesine ruhsat berdimi? Ya da Allah'ın üstüne töhmet atýarsyňyzmy? Allah'ın üstüne yalan töhmet ýönkiýän kişilerin kıyamet günü ne hilli ýagdaýa duçar boljakdygy baradaky çaklamasy ne hillika? Şüphesiz Allah insanlara keremlidir. Ýöne şonda da olaryň köpsüýi şükür etmeýärler. Ey Muhammed, sen islendik ýagdaýda bolsaň da, Kur'an okuyan bolsaň da, istendik bir işin başyn tutsaň da, işe ihlasly ýapşan halatyňda hem biz sizi görüp durandyrys. Ey Muhammed, ne ýerdäki, ne de asmannaky, zerre agyrlygyndaky hiç zat seniň Perwerdigaryňdan gizlin galmaz. Hatda ondan zerreden has kiçem bolsa, has uly hem bolsa, o zatlaryň äklisi bir aýdyň kitapda ýazylandyr. Habardar bolun, Allah'ın dostlaryna ahiret azabyndan gorkup ýokdur we olar gamgyn hem bolmalylar. Olar Allah'ın dostlary iman getirip takwa bolanlardyr. Olara dünýä durmuşynda we ahiretde buýuşluk, hoş habar bardyr. Allah'ın sözlerinde ütkeme bolmaz. Ine bu iň uly üstünlükdir. Ey Muhammed, olaryň kapyrlaryň sen peýgamber dälsiň diýen sözleri seni gamgyn etmesin. Çünki ähli ızda tormat Allah'ın kydyr. Ol ähli zady eşitýändir, bilýändir. Unutmaň, asmanlarda we ýerde kim näme bar bolsa, ählisi Allah'ın kydyr. Allah'dan gaýry şärikler çağıryan kişiler näme uýýandyrlar öýdýärsiňiz. Olar diňe hiýallaryndaky gümana uýýarlar. Olar diňe hiýaly düşüp yalan sözleýärler. Din jalmaňyz üçin giýjäni garanky eden, kesbi kär etmeňiz üçin gündüzi ýagtylyk eden oldur. Elbetde munda ulak asyp dinleýän adamlar üçin awratlar bardyr. Kapyrlar Allah perden edindi diýdiler. Ol Allah bularyň edýän biýgumanyndan juda pekdir. Ol hiç bir zada mätäs däldir. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat onuň kudur. Siziň ýanyňyzda bu barada, ýani Allah perden edindi diýen sözüňiz barada hiç hilli delil ýokdur. Siz näme üçin Allah'ın şanyny bilmeýän zadyňyzy aýdýarsyňyz? Ey Muhammed olara aýt. Elbetde Allah'ın şanyny yalan sözläp töhmet atýanlar halas bolmadylar. Olara bu dünýäde sekelje peýda bolar, soň bize dolanarlar. Şondan soň olara inkar edendikleri sebäpli ören ýoguz azaby dadarar. Ey Muhammed, olara Nuh'un habaryny oka ýetir. Ol kowmuna eger meniň araňyzda bolmagym we Allah'ın ayatlaryny ýatlatmagym size agyr gelýän bolsa, şunu unutmaň. Men ogul başdan ýalnız Allah bil bagladym. Şoňa görä siz şärikleriniz bilen jemlenip etjek işiňiz barada karara gelin. Ýöne soň siziň bu işiňizde gümürtüklik bolmasyn. Soň bolsa men marada hökmüňizi beriň, garaşmaň. Eger dogry ýoldan ýüde öwürseňiz öwürüň. Çünki men sizden hiç bir hak soramadym. Meniň hakymy ýalnız Allah berer. Maňa musulmanlardan bolmagym emir edildi diýipdi. Şonda onu Nuh'un peygamberligini inkar ettiler. Biz onu hem de onun bilen bile gemide olan kişileri halas ettik ve olary helak bolanlaryň mal mülküne yerine miras düşer ettik. Ayetlerimizi yalan hataplanlar bolsa gark ettik. Soň onuň Nuh'un ýsüre nice peygamberler öz kowmlaryna ýeberdik. Peygamberler olara aýdyň mucizeler bilen geldiler. Olar odal yalan hataplan zatlaryna ýene de iman getirmediler. Biz hetden asyanlaryň yüreklerini ine şeýdip möhürläp goýarys. Soň olaryň ýygynyň Firawuna we onuň emendarlaryna mucizelerimiz bilen Musany we Haruny ýeberdik. Olar tekebbirlik etdiler we günäkar kowm boldular. Olara biziň huzurymyzdan hakykat mucize gelende olar şüphesiz bu hakyky jadygoýlukdyr diýdiler. Musa, siz özüňize gelen hakykata jadygoýluk diýýärsiňizmi? Eýsem jadymyşy? Elbette jadygoýlar halas bolmadylar diýdi. Olar, ey Musa, sen bide ata babalarymyzyň ýören ýolundan ýüz öwürmek we yer ýüzündäki beýikligiň soltalygyň ikiňizde galmak üçin geldiňmi? Biz siziň ikiňizde de inanmaýar diýdiler. Firawun, maňa ähli ökde jadygoýlary getiriň diýdi.
Jadugoylar gelende Musa olara siz oklajak bolyan dadyňyzy ýüpleриňizi oklan diýdi. Olar ellerindäki datlaryny oklanlarynda Musa sizin getiren dadyňyz jadugoýlukdyr. Elbetde Allah onu ýok eder. Taqiq Allah bozgoklaryň işini başa bardyrmaz diýdi. Günäkärler her näçe halamasalarda Allah öz sözleri emri bilen hakykata amala aşyrar. Şonda Firavunun we onuň emeldarlarynyň fitnesinden yamanlyk etmeginden gorkandyklar derali Musanyň kowmundan diňe bir juwan topar iman getirdi. Çünki Firavun ol ýerde ören Rüstemdi we ol taqiq hetden aşan kişilerdendi. Musa ey kowmum, eger Allah iman getiren bolsaňyz onda ýalňyz oňa bil baglaň diýdi. Olar biz ýalňyz Allah bil bagladyk. Ey Perwerdigarimiz, bizi zulüm eden kişilerin fitnesine ağır sinagyna duçar eyleme. Ey Allah'ım, bizi kafir kowmundan öz rahmetiň bilen halas edewer diýdiler. Biz Musa we onuň dogany Haruny ikiňiz Misirde kowmuňyz üçin öýler taýarlaň. Ve öýleriňizi kıbla mescid edip namazy dürs okan. Ey Musa, müminleri hoş habar bilen söýünjile diýip wahy berdik. Musa, ey Perwerdigarimiz, taqiq sen Firavuna we onuň emeldarlaryna şu dünýä ýaşaýyşyna zerdinet we mal-mülk bagş etdiň. Ey Perwerdigarimiz, sen bular olara ýoluňdan adaşsınlar diýip berdiňmi? Ey Perwerdigarimiz, olaryň mal-mülklerini ýitirmet, olar doň ýürek eyle, olar te jebir jepaly adaby görýän çäler iman getirmesinler diýdi. Allah ikiňiziň dileňiz kabul boldy. Dogry ýolda boluň, siz hergiz nadanlaryň ýoluny eýermäň diýdi. Biz İsrail oğullarını deňizden geçirdik. Şonda Firavun we onuň ileskerleri zulüm we sütem etmek üçin olaryň ýerlerine düşdiler. Oňa Firavuna gark bolmak wagty ýetende ol taqiq men hem İsrail oğullarının iman getiren Hudaýyndan Allah'dan başka Hudaýyň ýokdugyna iman getirdim. Men hem Allah boyun eden musulmanlardan boldum diýdi. Indiden soň ölüm bokurdaňyza gelende iman getirýärsiňizmi? Sen odal şu wagta çelle Allah boyun bolman bozgoklardan bolupdyň ahyryn. Ine bugün ödüňden soň kişilere awrat bolmagy üçin seniň jesediň halat edýär. Taqiq adamlaryň köpsi biziň ayatlarymyzdan, gudratlarymyzdan gapyldyrlar. Şüphesiz biz İsrail oğullaryny ajaýyp mendile ýerleşdirdik. Olara pek zatlardan ırskal berdik. Olar öýlerine te ilim Tewrat gelýänçe tersleşip çapradlyga düşmediler. Elbetde Perwerdigaryň kıyamet gününde olaryň dawalaşyp çapradlyga düşen zatlar barada hüküm berer. Egerde sen özüňe inderen dadymyzdan şüphelenseň, onda sen özüňden öňki inderilen Allahy kitaby okuyan kişilerden sonra ey Muhammed, elbetde sana Perwerdigaryň tarapyndan hak Kur'an geldi. Şonuň üçin hem şüphelenýänlerden bolma. Hiç haçan Allah'ın ayetlerini yalan hataplayan kişilerden bolma, yoksa ziyan çekenlerden bolarsyň. Elbette boynuna Perwerdigaryň sözi azabı hak bolan kişiler hergiz iman getirmediler. Olara her hilde ayet gelse de he jebir jepaly azabı görýän çäler iman getirmediler. Käşke şol helak eden owalarymyzyň içinde bir owa başlaryna azap inmäke iman getiren bolsady, imanlary öýlerine peýda bererdi. Ýöne Yunusyň kowmy başlaryna azap inmäke iman getirendikleri üçin şu dünýä ýaşaýyşyna olardan irswa edici azabı aýyrdyk. Hem de olara belli bir wagta çenli ajallary ýetýänçe dünýä durmuşyna hödür gördürdük. Eger Perwerdigaryň istesedi, yer ýüzündäki kişileriň ähli hökmän iman getirerdi. Ey Muhammed, eýsem adamlary mümin bolmaga sen mejbur etjekmi? Allah'ın ruhsatı bolmasa hiç bir can adam iman getirip bilmez. Allah aklını ulanmayan kişilere azabı verer. Ey Muhammed ayt, asmanlardaki ve yerdeki zatlara sin edin ve ıvrat alın. Yöne iman getirmeyen kowma ayet deliller hem duyduruşlar hem peyda vermez. Eysem olar düňe öýlerinden öňkü öten kafir kişilerin günleri ýaly ağır günleri ya da kıyamet gününe garaşýarlarmy? Ey Muhammed ayt, garaşy berin, men hem seniň bilen bile garaşýandyryn. Soň ilçilerimizi we iman getirenleri halat eder. Biz özümize hak borç edip müminleri hem halat ederiz. Ayt, ey adamlar, eger siz meniň dinimden şek şüphe edýän bolsaňyz, men siziň Allah'dan gaýry ibadet edýänleriňize, zatlaryňyza we kişileriňize ibadet etmerin. Ýöne welin siziň janyňyzy alýan Allah ibadet edýärin. Maňa müminlerden bolmak emredildi. Ýüzüňi hanif hak dinli bolup,
Allah'ını yeketek bilip dine uğur. Hiç haçan Allah şerik koşanlardan bolma. Sana Allah'dan özge peyda hem vermeyene, ziyan hem yetirmeyene yalvarma. Olary kömege çağırma. Eger şeysen, onda sen hakikat alimlardan bolursun. Eger Allah sana ziyan yetirse, onu özünden başka ayıracak yoktur. Eger sana yaxşılık istese, onun padlı keremini iyidine qaytaracak hem yoktur. Allah onu yaxşılığı bendelerinden islan kişisine nesip eder. Ol bağışlayıcıdır, rehim şefaatlidir. Ayt, ey adamlar! Size Perwerdigarynızdan hak din ve Allah'ın ilçisi geldi. Kim doğru yola düşse, ol düne özü için öz peydasına doğru yola düşer. Kim ters yola düşüp adaşsa, düne öz ziyanına adaşar. Men sizin üstünüze bellenilen goruçu vekil del. Ey Muhammed! Sen özüne vahiy edilen zada ayetleri eğer. Te Allah hüküm berýänçe sabırlı bol. Ol Allah hüküm edicilerin en hayırlısıdır.